Salam eli hormatly adamlar. Garaşsyz waqy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýlede hut öz adynyň Taýlandyň paşasy Mahwa Jiralankorna we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Taýland paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşygyň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýtürekden gutluklaryny hemem iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklary bire hormat goýmak, deň hukuklyk we özara ynanşmak ýürelgilerini esaslanýar. Türkmenistan iki taraply gatnaşyklaryň geňeldirmegine gyzyklanma bildirýär deyip döwlet başlarymyz belledi. Hemem ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljekde de belelikdäki tagyllaryň netijesinde iki halkyň bähidine mundan bilegim ösdüriljekdigini anan bildirdi. Döwlet başlarymyz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp paşa Mahwa Jiralankorna tüýsürekden berjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Taýlandyň paşalygynyň halkyna bolsa awadançylyk hemem ruwaşlyk arzu etdi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Aşgabatda iş sapary bilen gelen Azerbaýjan Respublikasynyň Ykdysadyýat ministri Mikhail Jabbarowyň başçylygyna wekiliýeti bilen dowuşyk geçirildi. Duşun dowamyna taraplar ykdysady hyzmatdaşlygyň ugurlary barada özara görüňdeşlik etmek bilen oň ulganmaýyn esasy şeýle-de ýerigdäli ösüşlere eýe bolýanyny bellediler. İki taraplyň hyzmatdaşlygyň energetika ugur boýunça ösdürilmeginiň ähmiýeti, halkara bazaryna energiýa öpüşünçligini diversifikasiýalaşdyrmak aýratyn bellenildi. Geçen ýyl Hadar deňizindäki dostlyk ýatagynyň uglawadara serişdelerini bellilikde gözlemek, işläp geçmek hemde özleşdirmek uğruna iki ýurdun hökümetleriniň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama gol çekilmegi Türkmen-Azerbaýjan energetika ulgamyna hyzmatdaşlygynyň möhüm wakasy boldy. Şunun bilen baglykda Türkmen tarapy energetikanyň bir näçe ugurlar boýunça hyzmatdaşlygyň iki taraplaryň geňişmeleriniň işiniň dowam etdirilmegine taýýardygyny belläp geçdi. Töhwatdaşlar özara gatnaşyklarynyň geljeki mümkinçilikleri barada pikir alşmagyň başynda durly ugurlarda hyzmatdaşlygy pogturlandyrmak üçin her türlü kuwatyň bardygyny kanagatlanma bilen bellediler. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň sewda ykdysady toplamy, ýalnys energetika hemde uly kommunikasiýa ulgamy, owy gojalyk budagy, dokma, himiýa senagaty hemde beýleki bir näçe ugurlar iler tutulýan ugurlaryň hataryna kesitlendi. Gepleşen dowamyna bary bolan mümkinçilikleriň hasabyna iki taraplaryň özara hereketleriň dowam etdirilmegine taýýarlygy barada aýdylyp geçildi. В нашей работе и в наших дискуссиях мы İlki bilen Türkmenistana oň gözel paýtagty Aşgabat şäherine gelip görmäge döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýsürekden hoşallyk bildirýär. Bugünkü duşumyzda Aşgabatda geçirilen 6-njy Hadar sammitiniň üstünlükli geçmegi bilen gutladym. Biziň döwlet başlarymyz goňşy döwletler bilen hoşnýetli gatnaşyklara aýratyn gadyr goýýarlar. Türkmenistan we Azerbaýjan adymy medeni we taryhy kökleri arkaly baglanşýan iki doganyk halkyň bähwidine netijeli hyzmatdaşlyk alyp barýarlar. Biz töhwatdaşlygyň başynda Türkmen-Azerbaýjan dostlugynyň pogturlandyrylmagyna gönükdirilen bilelikdäki şäherlere geçirmek tejribesini dowam etmeň zerurdygyny aýratyn belledik. Sag bolun. Dörlü ulgamlar bilen bir hatarda ýurdumyzyň dokma senatym ul ösüşleri beslenýär. Döredilýän geň mümkinçilikler netijesinde halkyň arkadagy zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini gazanýan döwri we dokma kärhanalarynyň birem Türkmenabad paýtagyrjy kärhanasydyr. Döwrümizin kämil dokma enjamlary bilen bir kemsiz enjamlaşdyrylan paýtagyrjy kärhanasynda ýokary hylynak ýüplükleri öňlenmek uğruna kärhananyň agdy bir işi hünärmenleriniň alyp barýan ihlasly zähmeti ýerine düşüp ýokary netijeler gazanylýar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň 1-nji ýarym ýylynyň jemler boýunça bir ýerde 4716 tonna naq paýta ýüplük öňdirilip ýokary görkejiler gazanyldy. Değişli döwürde kärhanada 89 milyon 663 min manatlyk iş ýerine ýetirilip, bellenen meýnama manat neçörüne 179,4 götürme deň boldy. Her bir güni joşgyny zähmet üstünliklerine beslenýän Türkmenabad paýtagyrjy kärhanasynyň önümleri ýurdumynyň şerki bazary bilen bir hatarda daşary döwletlerde bökdünşit eksport edilýär. Şolaryň hataryna Birleşen Arap Emirlikleri, Beýik Britaniýa, Russiýa Federasiýasy, Türkiýe, Gyrgyzstan, Gruziýa ýaly döwletleri belläp geçmek bolar. Ýylyň başyndan bäri içerki bazary hasabalanmazda jemi 4635 tonna 87 milyon 725 min manatlyk naq ýüplük sarp edijileri uğradyldy.
Şondan öndirilen önümün 3306 tonası daşary ýurtlara eksport edildi. İşleri barha ilerleyen bir önümçülük kärhanasyna esasen annak ýüklükleriň durly belgili görnüşleri öndürilýär. Vilayatyň paýtagty kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowaça hasaly önümçülüň ýoly goýulmagyna zerur çygymal bolup hizmet edýär. Lewrewap dokma kärhanasyna taýýarlanýan nak ýüklügiň hil derejesine aýratyn ähmet berilip, bir gödöwçülükde taklanýar. Kämil enzamlara dayanýan Lewrewap barlahana önümiň hilini çaltkemde takyp kesgitlemäge mümkinçilik berýär. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna belen sepkitlere tarap ynamly barýan kärhanalary hormatly prezidentimizin ýordamyna durmuş yksatydan ösürmekde öňde goýan aýdyň wezipelerinden ugralyp dürli görnüşli ýokary hilli önüm öndürmekligiň kötdesinden gelýärler. Şeýle kärhanalaryň arasyna daşaw şäkernäki çeper tikin kärhanasy bar. Kärhananyň tikinçi gelin ýylary ýyly üstünliklere beslemek üçin ahlasly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrliginiň Daşaw şäherindäki çeper tikin kärhanasyna işlen gowuny jaý şonuň talabına laýyk alınıp barylmak üçin ähli mümkinçilikler döredilenler. Kärhanada tikin önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enzamlar oturdulyp, olar hunermenler tarapyndan dogry boýunça işledilýär. Halkyň arkadaky zamanasy ýylyna täze görnüşli önümniň öndürilip başlanmagym bellenmäge münasipdir. Kärhanada häzirki wagtda öndürilen önümden köpüsiniň buýrumlary esasynda taýýarlanýanlygy bellenmäge değişirler. Kärhanada öndürilen önümden arasyna uly ýaşlar we çaglar üçin durly görnüşdäki libaslaryň, ýokary isse bilen ulanylýan ýorgan şökleň, ýastyklaň we beýleki durly görnüşli haritlaryň, kärhananyň işçileri üçin ýöretilýän libaslaryň bolmagy gowunyrjy ýagdaýdyr. Şoň ýalam kärhanada uly ýaşlar, şeýle-de çaglara niýetlenen bölek satyw üçin täze biçүүдäki bäsişe ukyply durly görnüşdäki egneşikler hem öndürilip başlandy. Häzir kärhanada ýöretin agşda goýan enzam oturdulyp, onu milli agşdan ençemesi dokulýar. Bu enzam Germaniýa döwletiniň önümi bolup, bir wagtyň özüni 18-e golaý milli agşdan toplamyny dokumaklygy mümkinçilik berýär. Bölek satyw üçin bolsa, täze biçүүдäki bäsişe ukyply uly ýaşlar we çaglar üçin durly görnüşdäki eşikler tikilip, olaryň bedel aýratynlyklaryna hem milliligimize laýyk gelmegine uly üns berilýär. Köp görnüşli önümleri öndürmekde zähmet çekýän eli çeper tikinçileň ahlasy zähmetler ýerine düşýär. Çeper tikin kärhanasynyň işgärleri dokma podogyna berýän ýadawsyz ünsü we gollagy üçin hormatly prezidentimize, arkadaly serdarymyza özleriniň ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyza daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän bäsişe ukyply ýokary hilli önümleri hut öz ýurdumyza öndürip, şunyň hasabyna eçerki bazarlarymyza harit bolşugyny döretmek, şeýle-de ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini artdyrmak boýunça öňde goýan möhüm wezipelerini çözmekligi ýurdumyzyň kiçik orta telekeçilik ulgamynyň işçiň telekeçileri öz münasip goşuntylaryny goşýarlar. Mar şäherindäki maksat deri açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň paýdary Röwşen aýakkapylary hususy kärhanasynyň telekeçileri hem şu asly maksady işçiň goşulyp, halkyň arka dagly zamanasy ýylyna täzeçe gözlegleri bilen dörejilikli zähmet çekýärler. Kärhananyň işgärleri häzirki günlerde ýurdumyzyň talip ýaşlary hem orta mekdepleriniň okuwçylary üçin niýetlenen durly görnüşli ekologiýa taýdan arasy gönnün tekilen ýokary hil aýakkapylaryň önümçiligini giňden ýola goýdular. Olar täze 2022-2023 okuw ýylyna çenli şeýle aýakkapylaryň 100.000 juwdyny öndürmekligi maksat edilýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda kiçik hem de orta telekeçilik ösdürmek baradaky syýasaty tasyny Röwşen aýakkapylar hususy kärhanasy döwletimiz tarapyndan berilýän uzak möhletligiň ýeňilikli karşılaştyrmalarynyn hasabyna gurulan kärhanadyr. Bu Döwrewap kärhana kämil teknologiýaly tikin maşinler hem de beýleki enzamlar bilen enzamlaşdyrylan. Kärhanada ornaşdyrylan enzamlaryň hemmesi dünýäniň ösen döwletleri bolan Italiýa, Germaniýa döwletlerinde iň täze öndürilen ýokary teknologiýaly önümlerdir. Şol önümler kärhanada öndürilen aýakkapylaryň görnüşlerini hem de möçürlerini artdyrmagy, hilini düýpli gowlandyrmaga ýardam berýär. Kärhanada rehmet çekýän hünärmerleriň, işçileriň täze enzamlary dolandyrmagy, ustalyk bilen el almaklary bu ýerde önümçiligi täzeçe guramagy mümkinçilik berýär. Şonuň netijesinde indi kärhanada öndürilen aýakkapylaryň önümçiliginiň möçüri odolkudan 3 hassa artdyryldy. Röwşen hususy kärhanasynda aýakkap önümçiligi üçin gerekli çygymalyň ekologiýa taýdan arasy we beýlek tebi gaýratynlyklar bilen tapawutlanýan ýokary hili göňüň maksat deri açyk görnüşli paýdarly jemgyýetinde öndürilmegi, aljylara hödürlenýän ýokary hili aýakkapylaryň bahalarynyň daşary döwletlerden getirilýän aýakkapylaryňdan has ardan bolmagyna getirýär.
hususy kärhananyň öndürýän ýokarky ýylly bäsleşige ukyply ayakkablaryny bugun diňe bir içerki bazarda da eýtem daşar bazarlarda da barka köp üstlegi bildirilýär. Kärhanada häzir her günde ýurdumyzyň talip ýaşlary hemde orta mekdepleriniň okuwçylary üçin eýtilen durly görnüşli ayakkablaryň 500 jügde öndürilýär. Şol ayakkablar kärhananyň ýurdumyzyň welaýat hem etrap merkezlerinde paýtagtyň Aşgabat şäherinde açylan ýöretelişdirilen dukanlar arkaly müşterilere ýetirilýär. Rowşan Husut kärhanasynyň işgärleri ýurdumyzda kiçik hemde orta telekeçilik ötürmekligi, ähli wagtlarda berýän kömek gollawlar üçin hormatly prezidentimize arka dagy serdarymyzda çäksiz hoşallyk bildirýärler. Güneşli diyarımızda senagat taýdan östürmäge ilatymyzda ýokary hili diýişiwji serişdeler bilen bolalyny öpçün etmäge niýetlenen Täze Sawa Hojulyk Jemgyýetiniň agdy berişgärleri şoňlar tutun ýerli zähmet çekerler. Ýurdumyzda telekeçiligi östürmek barada edýän ýadawsy tagalat üçin arka dagly serdarymyza özleriniň hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan bu Hojulyk Jemgyýetini iňkämil tehnologiýalar ornaşdyrylandyr. Bu Hojulyk Jemgyýetini önüm öndürmek üçin peýdalanylýan çegmalar öz ýurdumyzda öndürilýän polipropilenler bu ýerde döwrewap tehnologiýalarda dünýä bazaryna bäsleşik ukyply ýokary hili öndürilýän haritler tez wagtda sowda merkezleriniň we ak bazarlaryň bezegine urilýär. Şeýle-de bu ýerde öndürilýän önümler daşary ýurtlara ugradylyp ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini artdyrdy. Bu täze döwrewap Hojulyk Jemgyýetiniň tutýan meýdany ýarym hektara barabar bolup, oň önümçilik kuwaty ýylda 5 million sany diýişiwji çotgan öndürip häzirki wagtda döwrewap desgada 34 sany işçi zähmet çekýär. Döwrewap desga önümçilik ustahanasynyň çegmal saklanylýan ammardan şeýle-de telekeçiliň ihlasly zähmetleri bilen öndürilýän diýişiwji serişdeleriniň saklanylýan ammaryndan ibaretdir. Täze Sawa Hojulyk Jemgyýetiniň kemil binasy dünýä ölümlerine laýyk gelýänligi sebäpli ýürüte halkara we öz ýurdumyzyň şahatnamalaryna münasip boldy. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna işe girdilen Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň agzasy bolan Täze Sawa Hojulyk Jemgyýetiniň döwrewap desgatyny edil watanymyzyň nurana temiz sawalaryny täze zähmet joşgy bilen garşalýan işgärleň pek ýürekden çekýän zähmetleri edil watanymyza gülledi ösürmäge münasip goşunty bolýar. Ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny we mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýetirli ýokarlanmagyny türkmen telekeçileri möhüm orny ýeleýär. Arka dagly serdarymyz döwleti degişli bolmadyk bolganda ýokary tehnologiýaly innovasiýon önümçilikleri östürmegi, kiçik we orta telekeçiligi düzümlerini üýtgedip gurmagy hemiş öns merkezinde saklaýar. Şeýle bolan soň diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi östürmäge münasip goşunt goşup, dürli podoklarda netijeli işleri alyp barýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ziyada Köpugurly ilata hyzmat ediş toplumynyň çörek önümlerini öndürýän kärhanasy bugun Balqan welaýatynyň Kenariyaka Hazar şäheriniň ýaşaýjylaryny ýokary hilli çörek önümleri bilen ygtybarly öpçün etmeklige münasip goşundyr goşýar. Hormatly prezidentimiň hususy telekeçiligi ösürmäge berýän himayet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän Ziyada hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzir kuwatda halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ruhuny münasip işler bitirmek hötüsinden gelýärler. Bu hususy kärhananyň düzümine täzelikde çörek we çörek önümlerini öndürýän bölüm işe ýerdirilip, önümhananyň öz işine ussat hünärmenleri hut häzir günlerde ýokary hilli çörek we çörek önümleriniň 20den gowrak görnüşlerini taýýarlap, olary täzeligi bilen sarpedjilere ýetirmek hötüsinden gelýär. Bu ýerde taýýarlanýan türkmen milli çörek we konditor önümleriniň dürli görnüşlerini önümhananyň golaýyna ýürüte gurulan dukanyna gelýän şäheriň ýaşaýjylary we onuň myhmanlary uly höwes bilen satyn alýarlar. Günlük taýýarlanýan çörek önümleri üçin zerur bolan çyýmal bolan ak buğday bolsa Balqan welaýatynyň Serdar we Bereket etraplarynyň ekin meýdanlaryny ösürip ýetişdirilýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň ilatyny özümizde öndürilýän azyk haritleri bilen öpçün etmek baradaky çödügüdüne münasip iş bilen jogap bermek başarýan Kenariyaka Hazar şäherindäki çörek we çörek önümlerini taýýarlanýan hususy kärhananyň hünärmenleri önümçiligiň gerimini ýakyn wagtlarda giňeltmege maksat edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ýokary önümçilik görkezjilerini beslemegi maksat edilýän hususy kärhananyň hünärmenleriniň halal zähmet çekip, ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşmaga döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.
Häzirki günlerde döwrümüziň derwayat meseleleri bilen baglanşyk maslahatlary, zekileri ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýän dürli bäzleşiklere giňerim berilýär. Işen häsiýetli çäreleri ösüşlerimiziň öz bolşly beýanydyr. Bilim Ministerliginiň guramagyna Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty we Dolanýaş Institutyna ýylyň mowlumy döwlet bätleşiginiň ýeňjilerini teýirlamak dawraty geçirildi. Ýylyň mowlumy 2020 döwlet bätleşigini ýokary netije gadanan Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Tehnika ulgamlyk awtomatikaty kafedrasynyň müdiriniň wezipetini wagtlaýan ýerine ýetirji uly mowlum Bayram Jumaýew baş bayraga munasip bolup ol ýylyň mowlumy diýip eglan edildi. Ýylyň mowlumy 2020 döwlet bätleşigini birinji orna Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty we Dolanýaş Institutynyň bank iş kafedrasynyň müdiriniň wezipetini wagtlaýan ýerine ýetirji uly mowlum Aýlar Hojanepetow munasip boldy. Ýylyň mowlumy 2020 döwlet bätleşigini ikinji orna Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň ýokary matematika kafedrasynyň uly mowlumy Altyny Hydyrow hakimde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutynyň organik däl maddalaryň himiki tehnologiýasy kafedrasynyň uly mowlumy Şemşak Kılıç we daglar munasip boldylar. Ýylyň mowlumy 2020 döwlet bätleşiginde 3-nji orna Teýitnadar Teýdadynaky Türkmen Döwlet Mowlumçylygy Institutynyň pedagogika we psikologiýa kafedrasynyň mowlumy Aýjamal Rahimowa, Türkmen Owa Hojalygy Institutynyň amal mehanika kafedrasynyň mowlumy Babagelle Kurbanow hemde Türkmenistan Içeri işler Ministerliginiň Institutynyň administrativ hukuky kafedrasynyň müdiri Agazan Ýagmerow daglar munasip boldylar. Bätleşiň ýeňjilerine we gatnaşanlara diplomlar we ýadygarlyk sowgatlar gowşurly. İyul ayının 1-den 7-si aralygyna informatika dersinden Täjikistan Respublikasynyň Duşanbe şäherine ýetkinjekliň aratyna geçirilen bätleşige Türkmenistanyň 9-njy 10-njy sınıf okuwçylarynyň 4-si gatnaşdy. Bätleşige gatnaşan wekilli okuwçylarymyz jemi 5 bürünç medali munasip boldylar. Türkmenistany eneleň we çağılaň saglygyny goramak boýunça sagdyn ene sagdyn çağı sagdyn geljek atly 2021-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýany wagt etmek maksady bilen Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna geçirilen matlagat perdent daragyt bolsa kökleri aty enedir diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň Aşgabat şäher komitetiniň we Saglyk goraýyş we Derman Tenaty Ministerliginiň bilelikde geçiren şähereti saglygym bar, baýlygym bar diýilip atlandyryldy. Milli Geňeşiň halk matlagatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň Türkmenistanyň matlagat merkezine ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmek iler tutulýan meseleleri boýunça geçiren matlagaty ýaşlarymyzda ruhulentlik duýgusyny öğretdi. Şu münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna, Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna geçirilen hoşarlyk matlagatlary uly ruhulentlige betlendi. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagatynyň agdalary, mejlisiň deputatlary, ýokary okuw mekdebiniň mowlumlary, talipler gatnaşdylar. Ýaşlara maksus we ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny öňüne jemleýän bunyady esaslanýan ýaşlar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň we Owa Hojalyk we Daşky Gurşy goramak ministerliginiň ilkinji Dinanlar guramatynyň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň bilelikde guramaklaryny geçirilen wagt netigat sagdyn ene sagdyn çağı sagdyn geljek diýilip atlandyryldy. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş üniversitetine geçirilen matlagat 6-njy Hadar samiti Hadar deňde dowatlyk doganlyk köprüsü diýilip atlandyryldy. Şeýle matlagat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna da geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler Ministerliginiň Halkara gatnaşyklary Institutyna 2021-2022-nji okuw ýylynyň detlapky jemlerini jemlemek boýunça dawral matlagat geçirildi. Yer gelene belläkeşde Halkara gatnaşyklary Institutynyň talipleri döredilen ajaýyp şertlerden netijeli peýdalanmak bilen ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň dünýä döwletleriniň awraýly bilim ojaklarynyň taliplerini garatyna geçirilen durly halkara bätleşiklerine internet olimpiadalaryny işe gatnaşyp üstünlik kazandylar. Ýokary okuw mektebiniň talipleri halkara bätleşiklerine gatnaşyp 3 tane altyn, 1 tane kümüş, 2 tane bürünç medali munasip boldylar. Halkara we döwlet derejesine geçirilen bätleşikleriň netijeleri boýunça institutda okuyan talipleriň 8-si 1-nji orna, 15-si 2-nji orna, 19-si 3-nji orna munasip bolup, ýylyň dowamyna jemi 42 diploma eýe bolmagy başardylar. Matumula adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde 2021-2022-nji okuw ýylyna ders tatlama ilmi we dörejilik bätleşiklerini sport ýarşlaryna gazanylan üstünlikleriň jemlerine bagşlanyp, ilim bilim ýurduň rowşan geljegi arkadagly terdar halkyň gerçek atly dawral şäheri geçirildi. 2021-2022-nji okuw ýyly Matumula adynaky Türkmen Döwlet Üniversiteti üçin bilim ilmi işlerine durly derejedäki dörejilik bätleşiklerine we sportda uly üstünliklere betlenen ýyllaň biri boldy. Ýokary okuw mektebiniň talipleri 2021-2022-nji okuw ýylyna halkara we döwlet derejesine geçirilen ders, ilmi we tatlama bätleşiklerine olimpiadalarda baýrakly orunlara munasip boldylar.
Üniversitetiň talipleri 28-nji Halkara Matematika Olimpiadasyna we beýleki geçirilen halkara internet olimpiadalarynyň şahsy we toparlaýyn bätleşiklerine jemi 89 medal. Şol sany altyn medallaryň 19-syny, kümüş medallaryň 37-sine, bürünç medallaryň 33-sine kimde diplomlaryň 91-sine münasip bollar. Şoň ýaly halkara derejetinde ýurdumyň ýokary okuw mekdepleri tarapyndan geçirilen türlü dersler boýunça geçiren halkara açyk internet olimpiadalarynyň şahsy we toparlaýyn bätleşiklerine jemi 50 korna. Şol sany 6 sany 1-nji orna, 20 sany 2-nji orna, 26 sany 3-nji orna münasip bollar. Maliýe we hukukçylyk boýunça halkara olimpiadada hukuk öwrenşi ugry boýunça gatnaşan 5 talibiň arasyna magtumladyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň hukuk fakultetiniň 4-nji ýyl talibi Sara Rahmanow 2-nji derejeli diplom bilen tiýleglendi. Üniversitetiň talipleri dersler boýunça döwlet bätleşigine 30 korn gazanyp, talipleriň 14-si 1-nji orna, 15-si 2-nji orna, 3-si 3-nji orna münasip bollar. Açyk internet olimpiadalaryna üniversitetiň talipleri jemi 142 tane baýrakly orunlara, şol sany 32 tane 1-nji orna, 51 tane 2-nji orna, 44 tane 3-nji orna we höwetlendirji baýraklaryň 17-sine münasip bollar. Durly ugurlar boýunça geçirilen bätleşiklerde üniversitetiň talipleriniň ýokary netijeler gazanmagy öňde goýulan maksatlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini tasdikleýär. Türkmen Obuhuzulu Üniversitetiniň talipleri nazariýete alan bilimlerini kämilleşdirmek bilen utgoşukly okuw we önümçülük tejribeligine bolýarlar. Ýokary okuw mektebiniň agroekologiýa fakultetiniň talipleri häzirki wagtda Halypy Mollumyň ýollaşçylygyna üniversitetiň okuw tejribe huzulugyny okuw tejribeligine geçýärler. Talipler bu ýerde goşa meýdanlaryna alınıp barilýan ýygyk işlerine gatnaşmak bilen Halypy Mollumyň ýollaşçylygyna, goşanyň ziýankeşlerine garşy görüşmeň ekologik taýdan arasy usuly hasaplanýan biologik görüş şäherleriniň geçirilişini öwrenýärler. Goşa ziýankeşleriň garşysyna ulanýan durly terişdeler köpeltmek işleri hem taliplerin gatnaşmagyny üniversitetiň biotejribehanalarına alınıp barilýar. Türkmen Obuhuzulu Institutunyň talipleri nazara alan bilimlerini önümçülükde kämilleşdirmek maksadyna şu günler meýdanlarda goşalary ýygyk etmek, olary ziýankeşlerden goramak şeýlede döwrap ýagyş ýagdyrjy enzamlaryň kömegi bilen ýapragyndan imitlendirmek işlerini işe gatnaşýarlar. Ýokary okuw mektebiniň agronomçylyk, agrohimiýa we topragy öwrenş günäriniň talipleri institutyň okuw tejribe huzulugyna bolup, goşalyň ötüş aýratynlyklary, olaň möhümlere görä imitlendiriş, olara mineral we organik dökünler bermek, durly görnüşli ziýankeşlere garşy görüş şäherlerini işe gatnaşmaklary, öz aýlawalan hünärlerine laýyklykda ustat hünärmen bolup ýetişmeklerine aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary okuw mektebiniň obuhuzulugyny mehanizmleşdirmek şeýlede tehnika hyzmatyň gurulşy we tehnologiýa hünärleriniň talipleri okuw tejribe huzulugyny suw tagşytly ulanmak, netijeli peýdalanmak maksadyna goşaly meýdanlarda gurnalan ýaş ýagdyrjy enzamlaryň işleýiş aýratynlyklary şeýlede bu sany telematik ulgam arkaly ýaş maýtalary ýapragyndan imitlendirmek bilen içkin tanış bollar. Bu ýerde geljeki obuhuzuluk hünärmenlerine Halypy Mollumlar telematik ulgam bilen doly enzamlaşdyrylan döwrap ýagyş usulyny suwaş enzamyň kömegi bilen suw tagşytlamak giň mümkinçilikleriniň döreýäni barada öýleriniň matlagatlaryny berdiler. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrligi bilen Türkmen Döwlet Bedenteri Sport Institutynyň bilelikde guramaklaryna bu ýokary okuw mektebiniň talipleri okuw tejribeliklerini geçýärler. Talipler tomutky okuw tejribeliklerini paýtagtymyň sport desgalaryna bolup öýleriniň başarnyklaryny artdyrýarlar. Şeýle okuw tejribeliklerini ýygyderli geçirilmegi taliplerin geljekde ökde hünärmenler bolmaklaryna ýardam berer. Döwlet Mehmet Adada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň 3-nji ýyl talipleri Goýokderedäki şöhre we demir ýolçy çagalar taýlyş we dinjaş merkezlerine terbiýeçilik tejribelerini geçmek bilen çagalara gyzykly ertekleri, aýdymlary, goşgulary, günnelik meşgullanýan işlerini daşary ýurt dillerini sözlemek arkaly alyp barmaklygy ihlas bilen öwretýärler. Şeýle şäherler ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäher, Köpetdağ, Bagtyarlyk, Berqararlyk, Büzmeýin etrap geňeşleri Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramaty tarapyndan hem geçirilip, olar gyzykly pursatlara baý boldy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şu gün 6-njy iýulda saat 20-den 7-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň.
Balıkın vilayetinde azken bulutlu hava olup demnadıkın oradan teyli sekundu 9-14 metre etiyen şimal öter hava gecesine 19-24 gradus günnüdüne 31-36 gradus maylı olur. Ahal vilayetinde az bulutlu hava olup demnadıkın oradan teyli sekundu 8-13 metre etiyen şimal öter hava gecesine 19-24 gradus günnüdüne 29-34 gradus maylı olur. Marın vilayetine açık hava olup demnadıkın oradan teyli sekundu 9-14 metre etiyen şimal öter hava gecesine 19-24 gradus günnüdüne 30-35 gradus maylı olur. Leva vilayetine açık hava olup demnadıkın oradan teyli sekundu 8-13 metre etiyen şimal öter hava gecesine 20-25 gradus günnüdüne 29-34 gradus maylı olur. Daş vilayetine azken bulutlu hava olup demnadıkın oradan teyli sekundu 7-10 metre etiyen şimal öter hava gecesine 16-21 gradus günnüdüne 25-30 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hava bolup demnadykyň oradan teyli sekundy 8-10 metre etiyen şimal öter hava gecesine 21-23 gradus günnüdüne 32-34 gradus maylı bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 7-sine magnit hadisatynyň gowşap täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, Thomas Paslyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden gorunmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip Paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunu bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýabynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň ödününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.